الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة Söýgüýüniň derdine hormat goýmaly. Şo dert bilen öňär tämiz duýgymyz. Biz elmidam hesret çekip söýmeli. Degiýän bolsa şo hesreti söýgüýmiz. Bayram ağa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bana iş ana gerekdi. Salamu aleyküm. İnim gurgun mu? İşan ağa öýündedir. He, man getirdim şonu verejek. Bol ýata bol. Tarzan, hani gel kömekleş. Hani bazan numaradan ali. İşana öýdümdir. Owa. İşan ağa bayram ağa geldi. Ol şu wagt namazyny kapaldy. Gatho. İşana salamu aleyküm. Aleykümselam. Oğum ya delim. Bayram öde delin nähili. Hudaýa şükür. Geç bakali. Işläpsiňle. Eýgilikdir de herne. Eýgilik işana, eýgilik. Oğlum okur diýen. Ene bir de sadak üçin aýdylan jany. Mal getiripsiň. Goýup git. Ýöne sadakany köpüň işin wagty bermeli bolýar. İşana. Siz bize ýakyn adam. Biz size uluk hormat goýar. Şoň üçin mene gün siziň ýanynda geleýin. Sadakany haçan ýeteňiz beräýär. Ýönes oğlum ykbalary men demesin näherne. Dogadylyk ediň işana. Men diýenme bolmady. Allah'dan näşkur bolmak aýyp bor. Sen hasretine düşünýän. Obamyzdan bossan ýerde durmuşy çykaranlardan soň sen özüňe ýer tapmadyň. Her näme de bolsa akbalyňdan närazy bolma. Men sana şuna aýdýyn oğlum. Maňlaya ýazylan ýazgytdan heni çykan adam ýokdur. Ýüregiňi ýakyp ot ýalyn bolup ýörmedi, geçeni geçdi bil. Inni hiç zat ütgüdüp bolmajaklygyny sana da düşünürçi wagt bolandyr. Allah'dan razy bol. Yaradan ýazgydyna şükürdir. Siz meni çağırtdan tanıyanız. Başta öýlenip bilmen köp bezdim. Söýgüm özledim. Ahyrı söýgüm tapam soňam. Ondan jyda düşdüm. Näçe ýyl geçse de
Men bir çıkartırdım hiç eksitip bilemok İşan ağa. Bossan ýyzgam hasreti senkiden ýeňil bolmady. O adamlar oň toýunnaky bolşuny atlap häli häzirem gurrunly diýerler. Havarım var İşan ağa. Allah ýüregiňe giňlik bersin näherine. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا Bossan, durayak çeksene. Kıssanmasana biz yokban gürleşmeli. İkimizden kuandı söylediler ahir, Bossan. Haýyş edýän, gün ýaşansaň Çınaryň ýanyna duşşarla bolýarmy? Bilmedim de. Men sana garaşarym. Bossan. Bolsana oýy. İlgin görse näme diýer? Bolýa garaş men geler. Yokman bergil, men sana garaşarym, Bossan. Beni bağışla Bayram. Mene hiç daha düşünýän nälerin, Bossan. Sana näme boldy? Sen näme üçin menden ýüzüňe urýan? Meni baribir sana vermezler. Bu arada iýem öýde gurrun boldy. Sen ýekeje razy diýen sözüň üçin men özüm odatmaga taýynlaryn, Bossan. Sen men ömrümiň manysyň. Sensiz bu dünýä men gözüme görnenok. Haýyş edýän aglaman goý. Sen ağlasaň men ýüregim para bolýar. Men seni hiç kime bermem. Yok. Biz biri-birimiz söýýäs. Yok. Sen diňe men üçin ýaradylan. Eger sen häzir gidäýsen, ömür düýdüp bolmajak ýalňyşlyk edersiň, Bossan. Gitme. Meni sen söýýän. Ýene tamdan geçibilmen ahir. Bolmasa gaçaly. Şeker edip ýaşarys. O ýerde söýgümde garşy çykan tapylmaz. Men sana hiç düşünüp bilemok, Bossan. Näme ýaýdanýan? Bu ýerde diňe ikimizden ykbalymyz barady gurrungy diýär ahire. Şu wagt biz diňe öz bagtymyz üçin görüşmeli, öz söýgüýimizi goramaly. Men sensiz bu durmuşy hiç gödegine getirip bilemok. Men seni söýýän, Bossan. Sen maňa ananmaly. Galan zatlar ýatdan çykarmaly. Biz bagtly bolarys. Han maňa seret. Men sensiz ýaşap bilmem. Men seni söýýän, Bossan. Bizimki bolmaz. Ne üçin bolmaz, Bossan? Haýyş edýän, dur, gitme. Yalvarýan, Bossan. Biz biri-birimiz söýýäs ahire. Men seni ýitiresim gelenok. Bayram. Sen näme üçin maňa beýle ejir çekdirýän, Bossan, gitme. Bossan. Belki bir alaçy tapylar. Eger sen ýadyr gidäýsen, Bossan. Biz hiç haçan görüşüp bilmeris.
ete gıydım deyip gamlanma. Gıydyňy ýada beren ok. Olar özüm dahyl süýçülükde gatmasyn. Bolýa onda men erkek aýlanar. Sag bolun. Bolýa, bardım. Yer näme boldy? Mene gıydyň bolşuny halamak. Näme diýjek bolýan? Sol oglun itdur. Bar ýandan aýrylma. Tügeleme toylar kutlu olsun. Bostan gıydımın toyun ödümcü kutlayın. Gelin otursun. Alnın vaktın açık olsun Bostancan. Bire de şeydip toy tutmak niyetler ettim ne? Şeyle olsunlar yerine. Sen onunla men yanma. Atazan oğlum, indi bu gelen mihmanları nakar çekil verse daha bağır. Ola arkayın toya gelipdir. Kim gelipdir? Bayram. Bayram aşık bolup ýören jigit. O näme maňa aýdan ýogyňda goňda. Hoçoda maallarym diýip toýa gatnaşyp bilmedi aýdýar. Bilemok, uğradım. Yağın yağıp başla verdi o. Beyt kurtar bize hedil vermedi. Aladet. Bardat eder. Mun kuyaşın. Onda men mehmanlar öýre. O şeyde ayeli. Yaşınlar. Yağış yağıp başladı. Öýe girayeli. Bostancan gıydım. Mehriban gıydım. Göz yaş dökmen bit edey. İçecan. Oo. Can ece. Olur hemme dat balam. Baktın mor, baktı yaşarsın. Hani otur. Otur gıydım, otur. Nire oturdum can balam. Bostancan. Gıydım balam. Bostan. Kayşı terkelen bir. Bu Marmur mirzemeyelim bilen yaşasın beni. Bostancan beytme balam. Yalvarıyan Ececan beytme. Köşüş. Yakma men ömrüm Köşüş balam. Köşüş canına döneyim. Ececan men ne açıda paraydı. Köşüş balam, köşüş. Benim için dinlerini bak men zeymeyelim bilen yaşasın. Beydim kıynama Bostancan befedey balam. Bostancan köşüş. Beni matkar etme can balam. Bostan. Karşıdan beni durmuş çıkarma. Bostancan balam. Bostancan. Bostan. Ey sen boşun yahili. Näme toy ýaty urmak maksadın barmy? Näme ortada masara oturdun? Bar git hawşyerden. Aýry hawş tente görmesin. Nähili adam aýmy? Bollu gıydım bollu. İyil uyyeme diye. Can bostan gıydım. Dekedim mi? Bostan bollu balam. Bollu. Can gıydım bollu balam. Deket gıydım ağlama. Bostan can bostan. Hey, senin edýäňiz näme? Gün bolun şördün, kudalasın. Bayram ağa geldi, kaç. Yok bolun sizce. Gün bol şördün. Kaçya durdu gitti. Deyut. Hani yok bol şördün. Yok bol gün bol. Tur yerinden. Gün bolun şördün. Hani berikten. Şu ýokda açyk. Bir ýeriň ağırdan adersin. Yok. Yürü gidelim. Taklama tory. Näme boldy? Men şu adyňa baryp biljekler. Takla diýän tory. Hani dur Bayram. Nire barýaň? Dur diýän men sana Bayram. Yer sen näme däl diýwany ýaly özüň masaralap ýörsiň, ha? Ýa-da sen şu bolşuň bilen özüňe çykalga tapandyryn öýdýäňmi? Aho, häzir olar seni urupdyrlar. Öldüränem bolsalar men olardan baryp ötünç sorardım. Durmuşa çykýanyňy görjek bolmak sen nireden kelläň elip ber. Sema gıýgyrma. Gıýgyraryn. Näme gıýgyrma? Akıl fatmasyň hem ýaňyda mökdi. Näme men hiç daha düşünmeýän narazy eden akmak durup ýaňymy?
Siz narazı değil, siz akmaklar! Bostanlığın aramızdaki tüyüğünü hemmeniz biliyordunuz, bütün oğu vurup yönetesiniz çıkaramadık, bilmediklerini olup gelip verdiniz, toya varıp ağlayan oluyorsunuz. Yeri sen hayti kellen bilen komşun toyunu bulacak boldun. Sen düşün, gıydır adi olansan, ona hiç kim edip bilecek lazım olmaz. Ey durdu, koy oğluna azar verme. Görüyene yüreği dağılıyor. Ay yok, bu gepe düşünce adamı mengden o. Hey. Sen ne ama oğlum? Körde köşetmen yerine sol giderleyip dursun. Men sana iniğimi özgününe koy diyen. Bu adı niye koyup gidenin oğlu olmaz. Ay, nene bilmedim ben. Nene halis olmaz. Seni söylerim odan dilber Gödelgin alemin gülgün sözünde Ölsem de men senden yüzürüp bilmen Nün yılla doymarım mahmal sesinde Yalvarsan bu dünya yağlar Temiz
Bizim ovamızda bir çınar var. O çınara biz aşıklar çınar diye. Her bir aşık bolon durmuş kurmadan odol. Hükman şul çınarın yanına varıp yağıştan yağışı arzu dilek ediyorlar. Menem dilek edipdim. Kaka, şehre ediyen ulağımıza geliye. Anıdır oğlum. Sana bir seyredeyim. Yürü hani. Hey oğlum. Yaşın ululukça ömrün hakta köp pikir ediyen. Ondan geçen günün her bir purfatını yatlap, ondan mani çıkaracak oluyor. Ödüğünü doğru verip, durmuşundan razıyım diye. Sana da halal haram sayararçı vakt olunur oğlum. Koy sen sayla balan, pek arası yolun, sana bağıt getirsin oğlum. Onun ne mi? Sağaman var. Hani gel oğlum ben hem bağırma bakayım. Sağ ol kaka. Sağaman var. Sağlık doğru şöyle. Yorun hak olsun. Ne için saklandınız? Kim var anırdı? Sırağını yaklanın lan. Bağışlan, alıp barcılarımız biraz giyecek alyalar. İyidin devam ediversek bolmaz mı ka? Devam ediverin. Yönenini saklanmazak olun. Ahırına sel göreli. Bilyen.
Yerin etti. Diýfen owadan gyýd. Perizat. Yerini näme etsem diýýäň? Men o gyýda aşyk bolum. Men oňdan hökman şuň gürleşäýmeli. Ýöne biziň çykyşymyz bar. Eşiklerimiz çarşyp ýetişmesek, moğlum bize gyýgyrar. Sen gowsy gyssanmasan anadar. Ha? Biz näçe gün merşöre gatnap berdi. Bir hepde bolanlar. Görýärmi? Bir hepde. Amen mosyhini dogydyň. Adynan bilemek. Şuny bilmeseň ertir bilersiň. Yok. Men ökman şogy edilen şuň gürleşäýmeli. Sen näme çek bolýaň? Ýuwaş. Berde yok. A belki o yerdedir. Sen aklyň ütküp böreýän, dursana ho. Durho, beýdip gyýylan tanyşyp bolmaz. Başga näde tanyşyp bolýar? Wagt ýok, oňuň san çykalgasy bar. Wagt tapda şolaň bir ýerini men üçin. Men taparym saňa. Sen bir ýerik näme üçin geleniňi bir bilýärmi? Bu ýere biz gyýylan tanyşlyk açmak üçin däli, talipleň arasynda geçiljek ýarşda sport eşiklerini görkezmek üçin geldik. Sen ýadyndan çykaraýdyň öýdä. Ýadymdala. Ýönüşde atlar maňa ýatlatmak hökmandy. Göwnüň alma dost. Men muny aýtmasam biz häzir gepe galarys. Ýer bolýa. Sen diýeniň bolsun gideli. Ýür. Ogy çykşymyzdan soň göräýär. Oň bilen tanyşlyk açmak üçin hökman wagt tapylar. Sen arkaýyn bolsana. Men sana aýtdyma? Ananay, şirin. Çınar. Yeri? Nurini gördün mü? Hawa, Nurini gördüm. Oňa aýtma zatlar aýtdyňmy? Men oňa hiç zat aýtmadym. Oň ýanyna cennet bolan soň, düşünýärmi? Cennet bolan soň? Sen aýtýanyň näme? Yergeňler ýal näme? Baraň soň gürleşik aýtmaly ekeningde. Cennet bilen duranyna näme? Olar ýöne duranokdylar-da. Olaň borçlaryny görüp meňe dilim tutuldy. Sen dama gepi çişirip aýtmany gowurýan. Nur beýle olanlardan näle? Olar öýüm görüp gaýtjak. Dur gitme Çınar. Biziň entek çykyşymyz bar ahyryn. Meni bağışla. Son görüşürüz.
Çınar, sen bize yanlış düşündün. Haýyş etýän Men seni gagarlanma. gatowy düşündim, seni göresim gelen ok bu Dursana. günüme koy. Çınar, haýyş etýän Bana dursana. elini tegirme, seni göresim gelen ok. Bu näme boldy? Bu ýerde nämenin bolup geçýän düşündirjek bam maňa? Kim maraňyrdy? Hany guramaçy? Nämeleň bolýany özüm hem düşünemok. Bir başga gaýly gabolly. Sebäbini bilin de ýygyň dowam edin. Bolýa. Täzeden başlaýar. Ýörüň. Çınar. Çınar han dursana gurlaşöllü. Haýyş edýän, sen meni öz günüme koy. Halayan gyzyň barka, men sen nämeňe gerek? Han dursana. Şeýip gahar eder ýal bu ýerde näme boldy? Çek elini. Inni men golaymy geleymi? Düşündüňmi? Çınar. Cennet bilen aramda hiç tat ýok. Bolubam bilmez. Men diňe tem töýýän haýyş etýän nanay maňa. Ay koysana. Çınar. Çınar han dur. Düşünşöllü. Men seni dinläsim gelen ok. Han dursana. Ýersiň öňde men näme günämmi? Men diň isleýän dagyndan alyp Elini çylýar. diýen men sana. Çek elini. Ýöne men boynuma beýle Çekilin, günän ýükleme sen sen elimi oğuzda al Gyýdan diýen. ýylyň aýyrsana. Agyrjaň diýe. Tenki näme? Han dursana. Gyýsaň meni gurulşy gelenak. Onu öz gününe goýsaň gowy. Oň alada saňa garmandyr. Öňüme böget doljak golaýma, düşündiňmi? Çek elini. Sen bilen soň düşünşär. Dursana. Bar ýok bolsanay. Çınar, haýyş etýän. Sen men beýle ýagdaýda goýup gitmellerdim. Häzir men sen bilen gürleşip biljek gel. Ertir gürleşer bolýarmy? Sag bol. Saňa özüm jaň eder. Bolýar. Näme boldy? Eýilikmi? Gidelim. O näme-du? Sen ýene bir sapar men öňüme böget bolsaň, eýgili garaşma, düşündiňmi? Sen bir ýaşygyň söýgüsiniň arasyna girip, oň göwüne degipsiň. Bu gowy däl ahyry. Gyýdan söýmeýä. Sen onu nerden bilýän? Gyýlyň muň oýny bar. Belkim o gyýdyň öýe şonu isleýändir. Belkim oýun edýändir. Ýok, ýok. O gyýdy oň ýaly oýlardan daşda bolmaly. O diýsen arassa. Näzik. Daň şymaly ýaly tämiz. Adam Çınar. Men o gyýdyň adyny eşdimden. Obamyzdaky aşyklar Çınar gödüňme geldi duruverdi. Bu duşluk ýöne bolmaly. Men o gyýdy göresim gelýär. Men sana bir zat ýatladym. Gyýy söýüp, ondan ýanaýmagyn. Söýgüden ýananlar ömrüni akmarly geçirýändirler. Berk ýadymda sakla.
Şoň üçinem göreniň aşyk bolup bermän, ilki ogyny ýagşytanatan gowy gordy. Bolýanmy? Men gitdim. Gijrak geler. Süýgüden yananlar ömürlerini ahmyrly geçirýändirler. Bu sözleriň manysy bilen men tanış. Nadarjan? Han maňa teret. Sen näme ýene uruşdyňmy? An bäriňe bak. Diýen ýok, men olaryň ahlysyny ýeňerin. Han ýörmeň bilen. Mira, Barаңdy bilerdim, ýör. kaka, näçe adamlar sana sevgisinden ýanan diýýärler. Kim diýär? Diýýärler da. Goý diýsinler. Men olaň aglaryny baglap bilmene. Turhany. Ýöne kaka, ejeme öýlenmezeniň obamyzda bossana atlygy söýpsiň, onu sana bermänlerler. Bu dogrymy? Bilýän bolsaň torap nemeçe? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenem bolsam, ejeňe bolan hormatymy has ýokurdur. Onu men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şo hakda gep goýdamar. Ýogsa da taňa bu gepler kim çağlar aýtdymy? Şoň üçin sene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaran ogly, sen kakam söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagt gelir hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü söýdi mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşündirip bolmaz oğlum. Ine wagt gelir hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gidelim oğlum, ýür. Ondan diýen aýdan köp bolar oğlum. Ger bir aýdyryň gep üçin gören bilen urşup görmeliler. Men sen durmuşda bagtly bolmagy isleýän. Şoň üçin elimde bar neder. Sen maňa düşünýändiňmi oğlum? Cuma sağlıkmy? Bayram ağa. Salamu aleyküm. Antalamet. Salam jigin. Ine taňa şäher. Gaty gowy. Özüň halipalyk etdi, geljekde ufak turgun etip geçişdir. Bolýa. Ýör jigin. Ýör. Men seni ufak turgun etip geçişdirer. Ýöne sen men bir aýdan iki gaýtalatmalyarsyň. Han şu ýerge bir sapar gurup gör. Bolýan ekene. Sen şu ýerde dur, men häzir gelerim. Kaka, men ulalsam söýgden ýanman. Näme diýen oğlum? Men özüme söýgden ýanan diýdirmem. Belki sen diýeniň bolsun oğlum. İşlenenler. Görýän urgular erbetler. Sen bar oglanyny çağır, sen aýdan geçirip görür.
Edeyip, hani berik gel. Salam aleyküm. Salam. Ören gowy. Uruluğunu gördüm, hiç nenen değil. Yöneten şu tağ tarapdaki uruluğunda kemçiriklerini gördüm. Şu yeri ur bakalı. Batıra. Yine kaytala. Batıra vurdu yiyen. Baklan. Görüyen mi yine öz yalınşayan yerini? Şu ikaralık korkusuz gal ya. Sen şoňa düşünýän mi? Köprek turgönler. Doğrudun mu? Salamu aleyküm Dr. Salih ağaç. Wa aleykümselam, sağlık mı? Oğlunun ýagdaýyny biläýsek. Nadar mı? Howulu, urgulary hiç nenen däl. Ýagdaýyny bilerdik. Bol ya. Hanonna başla Bol ya. versinler. Al şunu, sakla. Hani? Onu şeyle häzir. Öýdary güýçliýinden şeýany ýöne ýödüňizi agram salma. Düşünýän. Biraz wagtdan soň men boşýan. Hiç erik gitmän maňa garaşyň. Men häzir barýan. Bol ya, sag bol. Getirdin. Ören gowy. Molledin. Bes. İkisinem ýarşa goşalyň. Bol ya. Gaty gowy. Çınar şu yerde mi? O şu yerde. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Inni bir keçini tutmada bolýala. Gül al. Gülü özüm götürecekmi? Sen ne dursun? Şeyse gowy var. Men gowy şu yerde garaşaýan la. Bolýa. Sen berde bolay. Bol oğlun senin yanına gelene deldir de. Duydansı gelaydım. Diýen ýok. Ine sen gowy ýan güllüňi aldım. Haradyňmy? Sag bol. Ikimiz gurlaşmaly. Haş etýän ýok diýme. Garaşanyna men gelerim. Öde ýazyljagy meňde ha? Ýazylmaly gitjek ýer niýerom. Şey diýsene. Onda gerek saatlar sarga ber. Özüňem şu ýerde bolay. Bolýa, öýlenmän gelersiň de. O kaka. Men şu wagt Çınaryň ýanyna. Alet etme, men özüm bararym. Bolýa kaka. Sen şu ýerde bolay. Ine de geldik. Getirenine sağ ol. Sağ görüşelim oğlunlar. Bolýa, sag bol. Bolýa dinle. Wagt tapdy aýlan. Ine maşyna şekman. Yer näýdi? Habarlaşyp bildiňmi? Habarlaşyp bildim. Gidýär. Çınar, men sana towa darlym. Ine seret. Yaradı mı? Gowy, o gydynça. Bu sowudy men sana taýlap keçip aldım. Sen onu yarajağını bilýärdim. Bağışlan. Siz bile çok iyi gurlaşmak isteyen.
Ne beýle ankark galaýdyňla? Bardy gürleşeý. Menlik näme gurrun wakan bilen, sen biraz garaş, men häzir gelýär. Salam mıydı? Salam. O mu yağdı lan? Gowy. Nazar biz bärde. Yerleşdiňiz mi? Han begli ýoga. Begli mi? Onsuz başlap bolmada. Begli bir talymdan geler-de. Ýene okulan bolaýma. Yer oli, soňurlaşar. Men taňa jaň eder. Ine men geldim. İçin ıspadı gerek. Men taňa düşünüp bilenmek. Sen men göwnüm tapmak üçin maňa gülü berýäň, sowgat edýäň. O gyzyň göwnüm tapmak üçin näme edýäň? O gatşa diýen görnýär. Biz ýöne uruluşdyk. İkimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Şular ýaly ýalan boş sözlerinden inni ýadadym meni. Sen nere jaň etýäň? Alo, siz uzakdamy? Men barýan. Men kakam bilen sen kakam eýýäm guruluşyp durlar. Mesele çözülen. Ýeri sen bu näme diýdiň modi? Sana öýlenmäge maňa iki tarapdanam razylyk bar diýdim. Sen basym men gelinim bolarsyň. Şoň üçin şu wagtdan men diýenim bilen Aydanım bilen bolmaly bolsam. Androli. Men razylygyň barada sen pikir etdiňmi? Men hiç wagt sen geliniň bolmam. Ýerine kereşmäň betetsene. Kejiňe tutup ýürege düşdüm. Çydaryn menne takat galmady. Betedinni. Hani ýür? Elini çek, maňa degme. Çynarhan betet diýen men taňa. Bagşlaň araňyza goşulmalym dälim moli. Han dursana Çınar. Sen nere barýan guruluşmaly? Han dur. Siz geç berin. Sen sen bolşuň näle ýeliň aýr. Ýeliň aýr diýen men taňa. Görýän onu sen öýt hetdiň biljek däl ol. Wagty. Saat 7. Sen näme dawatyny edýäň o? Sen goşulma. Ýokman gelgen. Ýoksa men seni barbar tapar. Gatar kyn bol. Ol göwe başyny galdyryp, appak bulutlaryň arasynda owadan bir gyzyň özüne garap duranyny görüpdi. Gyz ikelini uzatyp, gulamy öz ýanyna çagyrypdyr. Emma gulam näler gyzyň ýanyna barasy gelse-de, baryp bilmendir. Anha şu riwayatyň üstü bilen nushawy edebiýatymyzyň ýazyjylary insanyň içki dünýäsini çuňur, açyk görkezmegi başarýarlar. Şu günkü talipler diňe bir öz geljekki hünärleri bilen näle, durmuşyň ähli ogurlary bilen gyzyklanmaly. Siz maňa düşünýäňizmi talipler? Aýdym bilen, saz bilen, edebiýat bilen, sunugat bilen näme üçin aýdym saz bilen köprek gyzyklanaňyz? Bagşlan Gülşah Döwedowna. Maňa nazar berdi fikretdi. Durdu Salih hoç görýäňde tapak gidip dur. Gülşah Döwedowna bu gyssagly tapşyryk. Yer bolýa. Nazar. Ýarşa atlaşýan ekeniň. Berekella. Saňa üstünlük arzu edýän, ýöne tapaklaňy gowşadalmagyn. Bir hemmäňizi degişli. Geçennemmizi ýatdan çykaraýmaň.
İnniki sapaga çenni goýja taýýarlyk görüň. Sonra jokdurun. Hemmeňiz boş, sag bolun. Bolya, düşündüm. Bolya. Onu sen hazır inim bilen bile gidivereksin bolya. Men sen oyadın bararım. Bolya. Ha, oğullar, Salamu yanaştınız mı? Wa aleykümselam. Menem inim bilen bile geleýändirin. Salamu aleyküm. Telefonu geldiňmi? Gelendirin. Benim ýarşagat naşaňdamy? Netip boldy. Gatgo. Üstünlük kemraň boldum. Sağ olun. Şu saparky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçiriljek ýarşy ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin. Köp sag bolun. Ne çverdi ya saat naşanlan sanawy. Ýöne şu ýazga görä ýarşy geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklifim, oglallary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý ýarşy köprek adamlar gatnaşdylar. Halkara geçiriljek ýarşylar entek öňümizde. Seçip salap almaklyk biziň ýetasy borjumyz bolup durýar. Şoň üçin ilki öz aramyzda ul bolmadyk ýerde ýarş kurarys. Soňmurda onu uludan tutarys. Bir ýerde maksat ogullar bilen tanyşyp, olaň ukyny barlap görmeli. Ýeri guramaşyk ýadamyz nähili. İşleňiz şu wagt işlenende taýýarlyk ýokary derejede alınıp barlýar. Geçiriljek ýarşa diňe bir paýtagtymyň sport ustatlarynyň gatnaşmaklary bilen hem elbetde şäklenemzok. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeginiň ustat türüniň gatnaşmaklaryna ähli mümkinçilikleri döredýär. Ýarşyň guramaçylyk işlerine ýakynan kömek etjekler emazalyn. Ha, şolaň biri tanyş bolun Goçmurat. Bilýäňiz näme? Elias Turdyç. Elbetde bir ýarşa menem öz goşandymy goşasym gele. Ýöne esasy zat bir ýarşda inim baýyljanyň ýeňiş kazanmaklygy meň üçin ululakan bagtlar. Gatgo. Üstünlük ardy edýän. Ýöne baýla garşy sapdyňyzmy? Dursalyk. Ine şu Hangi talim nerede? Garaşıp dur. Çağır. Siz oturayın. Yine ol. Tuvaleme. Bolulya. Şu wagt tüs öz güýjüňi synak görmegiň wagty da. Biziň ýokary okuw mektebimiň awryny gorajak perwan ýigit ana şu bolýar-da. Maň okuwyny görmän bir zat diýiljek däl. Ýöne maslahatlaşyp taýlap peşenmokdan uşýgidi. Men garşy däl. Ona näme? Üstünlük ardy edýän. Sağ Sany görlük etjekdirin. Sağ ol. Mutakala däme. Bar ýene-de meydançada garaşan. Ýör gideli. Ady sanawy giren oglanlaryň ählisi ýygnadyň. Men hemmeti bilen aýratylykda tanışyk. Hemmeňizem gelin. Senin netijenmel has bir kirak durmaly bolýar. Salalar. Bilýäňmi näme baly? Senin taýýarlygyň öňküňden hem has güýçlendirmeli bolýar. Orguň dogruny şana dekin bolýarmy? Men sana düşündüm agam. Aýçyň ýalbar arkaýma olay. O berekella. Garnaşlamyzam gelipdir. Salam. Han bir görüşün. Baýjan gurgunmy sen? Şükürýasy. Baýjan sen sınary gurut. Bolýar. Durdy. Çınarjan Ona geldi. sen gaýrat etdi. Sınary öýüp soň gelýär. Bolýar, habarlaşaýar. Bolýar. Sağa manlarjy. Ya sağa ettin bollugy. Näme janyňdan irdiňmi? Ya walla gaty gorkuzyň ay. Şuň alda düşünen bir şey ulug saklanarmy?
Nire böyle beslenýär? Toya var ya. Toyo var ya. Bizim gitsek bolmam ka toyo. İslesen alıp gidaýaryn. Kimler toya diýär? Sana kim bolan näme? Onu ahir kim bolan näme? Mollymyz Durdy Salihowicz öz maşgalatynyň adyndan toya gül çemenini ertmegi haýyş edipdir. Onha annem ye közi toya var ya. Siz näme arkadan ursunuz? Geyinin de toya gitjek bolsaňyz. Hey! Men toy penjegim nire aytyrym molluka? Belki altynam çağırarsın. Ulu olsa ise kuva vardı. Toyu köp bolup barsak, bir hil bolmazmy? Wagt toyu köplük bolup barlýardy. Toyun ýagdaýyny menden soraň. Bolma bolmasa sen gözüň salyp görnýärler. Saňa näme boldy? Men şuň duşugmady. Barmasama gorkak hata ederler. Barsamam toydan aljak. Kim olar? Onu bilmek saň hökman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Men ýeda barmalym. Irden mi ýa-da akşam? Ine şonu anyklamandyr. Ine saňa tutaryk bakana. Olar irden gellik diýse sen akşam bardym diýi. Eger akşam diýseler, sen irden bardym diýersin. Onsoň nazar, biz hiç kime gep düşündirmäge boşlýar ahry. Mene taýýar, han gitmeýäsmi? Sen gowsa altajaň etsene. Toýa ulagly üsse gowy wardy. Bor onu men aşakda garaşaýsyn. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Toyumuz gutlu olsun. Ne bu gül çemeni Durdy Salihowicz verdi. Görän oğlum. Gelin geçin. Geçin oğlum. Ben dost oğlum. Geçin kadırlı mehman. Salamu aleykum. Toy taşanmydyň başyna çagyrýar. Bosmuradym gelen ýaly. Turgun genejemdiň döwlet oşugyny tutulýan toyda hoş gördük. Gelin geçin, iýibişip oturuň. Osman iyi de kalma. Bardım. Yorum. Bosmurat tağaman geldiňiz mi? Daýa şükür. Hala neri? Toyun kutlu olsun. Ha, taňyr ýalkadym, geçirelim. Salamu aleykum. Sağ olun. Hani yorum. Yorum. Ine şu kışa günü biz şuňur hormat qilýan Amanyalla agamydyň Durgun aýdamydyň ogly Döwran Jan bilen onuň ýan ýoldaşy boljak. Göwher beýlemiň toýun toýlaýar. Bir ýaşlara bagtly maşgala durmuşy büyük yüreğimden arzu edýär. Ine toýumydyň iň bir tolgunlurjy purdotlarym geçip etdi. Hemmämiziň yerimizden turup el çarpyp biziň ýaşadynjalarymyzy ulu şowhun bilen garşanmaňyzy arz edýärin. Şaylanyp sürmeli göz bilin gaşy çerenemin diýär näzik bakışy dostlarym hayrandy tawus basyşy zara men sözlerin zara dilelim şimam nädi evet yaşıgın güller nädi evet yaşıgın yarın nädi yalvarsan senin toy günü aile gün sevgilim şugun şimam nädi evet yaşıgın güller nädi evet yaşıgın yarın nädi yalvarsan senin toy günü aile gün Muňa serede yerin heşep durjakmy? He? Muňa deglerden okuýar goýdy. Bolýar. Onu garaşýar.
bil ki Allah'dan dilenim bugün ol minki Zara min sözlerim zara dilelim Çoralında aşında şadiyan gülki Dillerim uzatsam yılgırır bil ki Allah'tan dilenim bugün ol minki Zara min sözlerim zara dilenim Şivan dedi evet yaşıgın Güllerin dedi evet yaşıgın Yarın dedi yılgırsan senin Toy günü aylığın Söygüleyim şugın Hormatly adamlar, bagşymyda köp tawasyn aýdýatsa, toýmudym dogam edýär. Hemmäňiz ýerinde geçip, iýip içip, bu açaýyp agşamy, ýaşamyda bag tardyp etmeňizi haýş edýän. Aylı gecelerdi baktanan gülü Durmuş bedegiydin bağın bilbili Gözlerim yolu bağladı menin Salam, Çınar. Salam. Sen mi yere edip düşdün? Menem edil sen ýaly toýa geldim. Çınar, men Seni bu yerde görörünü ötmeýändim. şu wagt öz gözüm anama seni görýän, sen bilen gürleşýän. Men sana duşalym märi diňe sen hakda oýlanýar. Men ýüregim diňe sen diýip urýar. Diňe sen diýip Çınar. Häzir çağalar alar da göýe tarap ograr. Yer bolýala durhan oho gıssa vermedi. Dinerde hemmämiz jemlenişdik. Şu gün bostany öd yanımdan ayırman. Bar sizin diýeniňiz bolsun. Hani gyýdym ýerde. Çınarjam şeýerlerde bolmaly. Toy bilen mol berdi. Bilerek bol Bolýa ber. gitdi. Bolýa. Onu toydan soň ne pezamalýatsa gün öýügrýat. Maňa bakany tapma. Yandırma lelem Türkmen gödeli Divana koyma lelem geregin Çınar. Çınar. Dur. Kim var yanında? Hiç kim. Seni icim çağırıyor. Çaltırak var. Toýumuz gutly bolsun ata-eneler. Toýumuz gutly bolsun kızymyň tonalar. Dostlaryň kimligi toýda Dur, tanalar. gitme. Toy şekilli. Çınar. Tawn gerçekler. Bidikimiz ýene de gürleşmeli. Haýş edýän ýok diýme. Biz ikimiz näme hakda gürleşmeli? Bilemok. İkimiz hakda. Çınar. Haýş edýän. Ene şunu yanında sakla. Ýöne sen jaň etmeňin. Özüm jaň ederim. Bolýam. Ağladım menin Yandırma lelem Türkmen gödeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürsün eden işime Yalan vaadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen gödeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürsün eden işime Yalan vaadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen gödeli Tepik bilen, tepik bilen, tepik bilen. Al bilen bana. Teşekkürler. Hemen yürü açıp uçacağım. Kan bile borunca. Tepik bilen. Onu gürleşdim. Sen men karşılaşmap çıkdy. Bolýarmy? Yer bolýar men taklamaýsam görüşür. Bary bereli. Hareket edin diyen men tüde. Berkirak. Berkirak işte. Kan bilen borun. Her bolýar, hani metil bolýar. Oğlum, Bir tayyar mı? ha? Oğlum, hani beri gelin. Geliverik men oýdum kömekleşeýin. Näme diýsene?
köprek hücum etmeli. Uruğuloňy görözüm gelýär. Sen maňa düşündiňmi? Ana onu başlalyň. Onu men ýöresem sağ ol, Sağ ol. ýaşa taýar. Bolýar. Ana dur, saklan. Kıra çekil. Yerin hem oldu? Ha? Sen burada düşünýän yertir yarış başlanýar. Näme geçdin de arkaýyň oturuverdin de? Men sana diýen, düşünýän yertir sen üçin aýgytlaýjy eşdänmi? İçgarga almış yeňilip maskara bordun. Näme oturdun? Men sana näme oturdun diýen, näme üçin telefona ündüňi bölýän? Ýani edenini edibermeli ödänmi? Ya yarışda karşılaşlan, özüňde näçe geler ödänmi? Bağışlaň Murat Garewç. Men şu wagt möhüm jaňa garaşýardym. Mene indi gaýtalaman. Nadar, häzir gaýrata galýaňdy, türgünleşýär. Sen düşünýän bu ýarışda bir yeňmeli. Sen hökman yeňäýmeli. Başga bagana gerek gäl. Nadar, bu näme etdiň boldy? An ýanyma gel. Näme boldy? Men düşünýän. Belki aladan bardyr. Ýöne ýarşyň öňýany alada bolmalylar. Sen maňa düşünensiňle? Düşündim. Seret men ýüzüm odardaýma. Barany. Bar, taýarlyk gör. Onu bile giderse bolýar. Men sana garaşarym, bolmy? Bolýar, uloňy daýar. Ha, uloňy salykmy? Olmaýady. Sen habaryň barmy? Habarly. Dostum Halipadan käýençe. Häzir gurulýar. Şöhrat, salam gowmaýadylar. Salam. Gero, sana näme boldy? Ha? Görene urrun bolduňla. Tujaby şekli. Bolýar, buýar. Hegli, şowurrun mudaýat üçünde galýan raw. Bor, o barady kim naqşam gurulýar. Dost, men sana bir zat aýtjak. Sana ulugyny medilýänligini unutma. Oglalaram, halipalaram sana gaty bil baglaýarlar. Sen şoňa düşünmeň gerek. Seret jaň gelýän ýaly. Jaň gelýär? Hani? Bu Çınar. Alo, Çınar. Salam. Howa bu men, Nadar. Eşdän aýdy ber. Gowmy ýagşymy ýagdaýlaň? Nesip bolsa, ertir ýarşyň geçek ýerindemi? Hökman bararyn. Men sana garaşarym. Bağışla meni. Bu wagt men sen bilen uzak gurulýarmyn. Şu ýerde görüşýärdi. Belki men sana ýene de öýtmüşem ýeter. Nahar taýyn goý berenmi? Gyýyn ýerinde. Çağıraýynmy? Bar çağır. Çınar. Çınar. Kakın çağırýan. Kim bilen uğraşdyň? Hiç kim bilen? Ýür nahar ýeli. Ýür. Ece, men işdem ýok. Ýemesen bolmada. Ha, gıydım, geldin mi?
Gelen bolsaň, iyi içip otur. Ejen sana gow berýän naharyňy mişiripdir. Ýarş görmäge gideriz. Algydım iyi. Ağaň baýlady, barjaktyryn. Yer takly diýipsiň. O sen jan körlük etjeňe begenip kuş bolup uçup ýör. Ha, näme boldy? Näme ýok? Men şu ýat işdem ýok. İşten bolsa bolmasa da iyi içmeli gyýdym. Ejeň sen üçin süýjü tagamlary taýýarlapdyr. Men öýde togma gidäýin. Bolýa, bar gidäň. Çınaryň bolşmaňa yaranok. Gyýdyň bilen berkiräk bol. Oň diýenine ýok diýmän halis başyna goýup beripdir. Sen düşün. Men nepes bilen belli bir netije geldim. Şuň kun oň bilen diňe gatnaşygyny däl. Eýsem, işe gatnaşyklarymyzdan bile ýola goýas. Bu işte sen gollawyň gerek. Nepese söz ver, şoň üçin söz olur. Gyýdyň bilen bol. Hawa? Ha, kaka, salamu aleyküm. Hawa, jaňa deniň gatygy bolaydy. Men özüm jaňa deň inip durdum. Hawa, gutlap bilersiň. Nepes bilenmi? Wah, nepes bilen mesele çözüleli. Ýöne şu agtyň men biňjalga diýe. Çınar men diýenmeden o kaka. Howulu. Nepes da öýden çykanyga. Şu gün niýetiňem toý tutjak. Menem toýa garşy däl. Hawa Nurjanam çağalygyndan tanayan gow oglun. Bolýa kaka, bolýa. Ertir wanda ýol şaýym tutup ýanyňa barýan. Toý netip bolsa uludan tutar. Bolýa kaka. Taglykda görşelim. Ünserin düşükçen üstüne ağrımları 80 kilogram ağrım derecesindeki boksçular çağırıldı. Kızıl vuruştu. Anamrat Urvan, spor tusadı. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev, spor tusadı. Men aýtdyma. Iýja galarsa. Çünkü duşuva eminlik etken eminler. Düşükçede halkara dereceli emin Anamrat Tehedir. O kömek eden eminler, daktal eminler. Şu yerde oturuyor. Halkara dereceli emin İşanuri Öğretniyalı. Halkara dereceli emin Mahmutcan Şaripov. Milli dereceli eminler Batır Uradov. Milli dereceli emin Ferdar Şekil. Stop! Onu men arkaýyn. Aýtşyňa. Sürlük ardy diýen. Doğru. Näme ýüdüň açyp urşýaň? Men sana ýüdüň gora diýip aýtdyma. Hüjüm etmäge gowlukma düşnükmi şu içine gidip berkiräk dur. Bagşly Çınar. Men siziň ýanyňda nazar ýeberdi. O siz görmezdi. Goýulmaňa çykalgada garaşaýsyn bolýarmy? Onda men arkaýyn ulanjak kökmen barym. Bolýar. Bolýar da. Bor. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev. Onun spor tusadı derecesi var. O şunun için 50 duşu geçirdi. Şu duşun yeni şalanman başardı. Onu tälim eden tälimçiler Türkmenistan atalarının türünleştiricisi Bayram Burkazov. Şeýlen Türkmenistan atalarının türünleştiricisi Valeri Lallayev. Stop! Uğuşa,
Şunun oyu görünüp durardı. Öyle şeytan emiş. Sana seyretti. Koysana. Utananam ol Bu yan. duşta vaqtının dol artmaşlığı bilen nazar berdi yeni şadan ya. Şeyler dol yarışların final tapırına çıkış etmeye hukuk kazandı. Ne baylin ne de olsa gerek. Men hedir gelirim bolyam. Bolya. Ünferin ikinci yarım final duşu ve Kızıl vuruşta Bayli Gurbanov. Ol şuna çene 60 duş geçirdi, 58 duşta yeni şadanlı. Ol halkara dereceli sporcu fadı. Ona təlim veren təlimçi Türkmenistan'a tanınan kuruluştırıcısı Gurban Tehedi. Onun karşıdaşı büyük vuruşta Aman Tehedi. Ol şuna çene 58 duş geçirdi. Yor Bayli'nin görülü. Yeni şadanlı. Onun spor fatı derecesi var. Ona təlim veren təlimçi Viktor Maslov. Kuşuk başlanma. Bu duşuva eminlik etkiye. Düşökçöde halkara dereceli emin nişanlı meretini atıp. Onu kömek etken eminler. Halkara dereceli emin. Handan gördün mü ediversini? Halkara dereceli emin Anamrat Tehedir. Şeyle milli dereceli eminler Batır. Orada Vur! Yerekella! 6, 7, 8, boks! tutuşta Baylı Gurbanov yeni kazanıyor. Şeyler dol final tutuşunu geçirmeye hukuk kazandı. Men sen gelmedin kaňyty korktum. Men sen yarşa atnaşýanyňy bilmeýändirin. Doğruym aýtsam, sen gowy çykyş etdiň. Sağ ol. Men agamam şu yarışda çykyş etýär. Sen oň bilen duşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam sirimi diýipdirler. Yeňip bilseň, yeň ony. Eger men agaň yeňsem, sen menden ýüze urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Çınar. Yarış yeňijiň saýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsan, yeň ony. Çınar. Sen Ýeke razy diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sawçylygy bersem, sen garşy bolmarsyňa. He, Çınar? Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly. Kaçmaly.
Men korkkan. Golayna varma. Git şu yerden. Git diyen men sana. Sen bizim işimize koşulma. Eşdiyemi? Koşulma. Koşulma diyen. Sen yarış görecek bakana söyle gelip gidliğin duşu kurap bizi maskarlayamın. Sen kim ol? Seni olta. Ayli. Ne ma ayrıl. Ayrıl imağım. Çekeni. Çekeni diyen men ha. Oh seni. Baradın dursa. Sen kim olsun o yaxşı? Ay ağam sen onunla mı uğraşıp durdun? Onun çınar bilen duşlarını gözümüzle gördük. Men edir şonu ürkedim. Diyen ağam ben sana. Bar çıkın ak. Ey sen nuara. Men öldüm düşünüyorum. Kim olsun o sen? Ha yaxşı. Nazar. Sen so'rayara şaltırak bol. Yarışın ma bolsa bar. İşin bilen ol ver. Oğlanlar sana da at demez. Nuri. Hani kalkan nerede? Size sergide qarasya. Ha, yadıma düştü. O mana aydıptı. Yürü gidelim. Oğlum sen bana ay day boğday sevme day beni sana şaşırıp kal benim arzu hıyalim sen Tuvaleme Nepetcan. Davarağını uludan tutupsun. Halımlar bu cenatlar. Bizim şu kergan katnaşıp bizim şahatlığımızı den paylaşanlığında kampaniyamızın adından öz minnetdarlığımızı bildirýär. Siz şu gün BMW avtoloğunun iň soňky görünüşi bilen tanışmalarsyňlar. Bu dünýä belli avtologlar özlerinin ýokary tiýilligi, üýt göşüp göze ýakymlyk göderdi bile. Ha, bolýar. Gidiyor. Bolýar, tawa. Bosan gelnimiz bilen Çınarjan alyp gelemesen gowy boldy. Çınarjana soğuğa desçekdin. Bolýar. Hani öz halaň sayla. Men mi? Yer bolýala. Şon nähil görýär? Bilmedim de. Ulan birini alıp beylekisini koyuyor yerle. Birini koydun. Onun ikisini al. Toydan soň Çınarjan bilen Nuri'nin soğugatlary üýt göçüp bar. Vah, ne petsan. Esası da çağlarımız wagtly bolsa bolýar. Owa dinleýän. Sen bärde ol. Owa aýdy ber. Men barmagym hökmanmy? Men aýtdym ha ýük alyberin diýip. Ha? Bolýar habarlaşar. Owa gelsin. Koy beräýin. Gel. Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Sizin aýdýanyň raşy gerçek git bolmaly. Owa. Gel geç. Hutşu. Gerçek goçy. O men ähli arzuwlarymy puja çykarmak isleýär. Men bu ýigdi tanamak. Bu ýigit bilen bagly ilteşen ýerim ýok. Men oň durmuş ýagdaýy bilenim gyzyklanamak. Goý okusun, ýarşyny dowam etdirsin, olaň öz işi. Ýöne men gyýdymy gününi goýsun. Dogry, men düşünýän. Bizem ýaş bolup görpdik. Ýaşlykdyr. Ýöne şu pursatdan başlap sen men gyýdymy unutmaly bolsun. Düşündiňmi? Sen alat etme.
O sana düşünendir. Bir yerde düşünmedi azat yok ahire. Düşünse has hoy. Yöne şuuruna qaydıp gelmese gowy boljak. Mene aýtjagym aýtdym. Bolya. Inni qalan işim maňa goýa. Bolya salykda görşel. Mene sen özüň gowy tanamsaň, gön ýanyňa gelädim. Düşünýän. Salykda görşeli. Biňjalgam etdim. Bagşlarsın da. Delil yok. An pelwan, olay otur. Görýän öli, sen gaty kyn ýagdaýa düşüpsiň. Näme durdyň? Çekinme, otur ber. Sen bir ýerde maňa bir zady gönüle de aýt. Goşmuranyň gydyny ölgünne goýjakmy ýa? Ha, näme edem men? Meni bagşlaň Ilyas Durdyýç. Gynansak da men onu başarman. Sebäbi men o gyzy söýýän. Kakasynyň garşy bolanyna garamazdan men o gyzy öýlenmek isleýän. Wallahi, şulandyň. Otur. Dik durma. Al çaýjagy iç. Bu ýagdaýda mene sana näme diýjegimi bilemok. Barda öz bagtyny tap diýmedin. Menne başgalas goýmadyň. Eger de sen hakykatdanam Goşmuranyň gyzyny halap bagtly boljagyny gözüň etse, seni biri-biriňden aýra salmaga hiç kim hak ýokdur. Ferazap bolursun da. Sen men talibim. Goşmurat bilen aramyzda gowy gatnaşyň bardygyna garamazdan sen aladan etmek men borjum. O mesele barada Goşmurat bilen gürleşmem bilerdim. Ýani ol netije bermez. Men ol adama gaty belet. Yer bolya. Barda okuň bilen bol. Aladaňyz üçin sag bolun Ilyas Durdyýç. Oruňlar öz aramyzda galdyn bolam. Aýdyşyňy diýal ederin. Andur. Şunu yarıştı. Yeňiş gadanjaň anammy? Hökman yeňiş gadanar, Ilyas Durdyýç. Bolya, gaýrat et. Sag bolun. Yarım final duşlar dowam etdi. 75 kilogram alym derejesine boksçu düşükçe çağırdı. Kızıl vuruştu. Balli. Vuruşun içinde 47 vuruş geçirdi. 46 vuruştu. Yeňiş gadan. Senden beýle arkaýyn. Wagt boldy ahry. Onun karşıdaşı Sana näme boldy? Batyr Recep vuruşun içinde 42 vuruş geçirdi. Men garşdaşym Çynaryň kakasynyň dogany. Men oňa uruşatym ýerana. Sen näme diýelredingmi? Edýän urun nähili? Sana kim bolana näme? Bu ýar şahry. Esasy maksadyň diňe yeňiş galanmaly. Hany özüňe gel. Men sana yarış wagty Nadaryň ýanyna barmadyk näçegede gaýtdym. Bar işiň bilen bol. Görme şu ýerde. Nadar nähili ýagdaýlar? Hiç diňde. Nähili yarşa taýarmy? Taýar. Diňe yeňiş galanmaly. Düşündiňmi? Düşünme. Ýör. Kızıl vuruştu. Aile Urvana. Onun karşıdaşı. Büyük vuruştu. Nadar orta verim. Final vuruşu. Vuruşuna eminlik
Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmıdı şonu yeňmek? İnnol adam hiç açan bana kıyıdını vermez. Hiç açan kıyıdını vermez. Ötiyelli akmak. Sana gereğim şodu. Ben sana ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gereğim şodu. Senin için ağır görüp bilmersin. Onu sana görkezmezler. Sana gereğim sol. Al, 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 al. Sana gereğim sol. Sana gereğim sol. Yeri yaşı. İyilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapar yalanda. Sen bolşuna, bir daha hayran kal. Siz şol öde bolayın. Yeri pelvan, näme aydarsın? Yarışıp soransoň, ýitirim olaýdyňmy? O ýerde seň bilen duşşy adamlar bardy. Habar berişler işlelerine öz ýeňişiň marada gurrun bermeliň. Seň bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç kimem düşünmedi. Geçen yarışyň maksady araňyzdan ustatlary saýlap almakdy. Şoň üçin ýarşy uludanam goramadyk. Ýetaty ýarşlar indi öňümizde. Sen bolda şu wagtdan öz ýüzüň görkezäýdiň. Ýeri. Sen ýakly adam utdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Men pikrimçe sen diňe öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladam bilen galmak islemedim. Näme? Aladam bilen galmak islemedim? Hiç açan. Öz şahsy bähbediň üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýakly şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip berdim. Muň sebebi näme? Düşündirdimmi? Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sülen boldum. Bu indi hemmeleri äşkar bolupdyr. Yer menne başga çykalgy barmydy diýsene. En maňa düşünýärmi, men ýan gaýdanam ýarymdan çykaraýma, ondoňam hüjüme geçende hereket et, köpek hereket et. Orta öýelim. Hani görüşüm. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdyň. Ondoň men näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy
Yeňmek islemedin. Näme yalanmy? Şoň üçinem sen bolşuňyň hemmemde oýlandyrýar. Bir ikimiz düşünüşmeli, han oğul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şınarın kakatynyň bu söýgümide öz radiylygyny bermejegine men dolu göz ýetirýärdim. Ide çekilýän men sana ida ýöne özüň urdurup durdyň. Näme özüň urdurýan? Ide çekil ida. Stop. Emma maňa garamazdan Bas. yarışda yeňilmeli diýen düşünje meni gysyp goýup barýardy. Şınarın kakatyny öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirlerimin ýalňyşdygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Stop. Bak. Durma bir yerde. Sen maňa onu yeňdim diýersiň. Diňe yeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsa-da. Men sen yeňşiňe kötäleýin hazap edýän. Yer bolýa. Men sana yeňip durmaýyn. Yer neçe bolsa seni yeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Yeňiş üçin gurnalýar. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme. Görüşde ataň fiýlama diýipdirler. Men sen ýagdaýyňy düşünýän. Ýöne bir ýerde ejildik etmäge hiç ilfäk göremok. Şaýdallam hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sağ olun İlyas Surdiýewiç. Bolýa, sağlykda görüşelik. Şınar, men seni söýýän. Edýäniň näme özüň urdurýan? Enninle. Men ähli erkim durkum. Diňe sen bilen maňdy. Barda yeň onu yeň. Berekella men senden rady. Ýanky bolsun taklyda kerek edip. Hüzüme, sen hökman onu yeňersiň. Sen men ykbalym. Barda yeň onu. Ýaşaýşymyň göz başy. Sensiz bu dünýä maňa juda dar görünýär. Sen maňa aýdan, eger agam başarsaň ýeňdiň sözlerim bu ýarşyň adalatly çözülmegine getirdi. Bir, iki, üç.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýäs. Her bir aşık bolan durmuş gurmazdan odul hökman şu çınarın ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzu dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun sıyınaklarının neyse. Kakamın ıkbalı menni qaytalan ya. Oň süýgü zerarly düşen ýagdaýyna menni has gowy düşünýän. Şu ýerde men bir zada anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgüni ýitirmeler. Her hal nähil ýagdaýa düşeňde ondan başap çykmagy basarmaly. Maňa näde ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksa giç bolar. Narteç, ana ağlaman koydun. Yer şu tayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç o adam kov olmadı. Beydi mi Narteç, beydi mi? Şunu emi diyen sana. Sen bana bostan yadımdan çıkardım deyip suratınam kitapların arasında saklayamam. Yer saklamdı ne? Men sana ikilik edem o. Sen beni süymeyeni kenin. Süymeyeni kenin. Narteç. Men bilen yaşayanam oradan. Dine bostan hapta pikir edýär. Ana ağlaman koydun o Narteç, beter. Ben neyim çimine yan? Bostanın başka kişinin ayalı. Sen onu yağıttan çıkarmalı. Yine o vakit gelir yağıttan çıkarır. An koşuş. O vakit gelir. O vakit kaçan gelmeli. Bilem ok. Yönü sen men katsama. Allah yırtış suratı. Yok, men onu başarmam. Başarman? Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ne diyenin ne min Narteç? Sen bu suratı ne edeydin? Menini sen bilen yaşap bilmen. Narteç. Han dur ayak çekmeden hem beni düşünürüyün Narteç. Dur sana Narteç. Dur men sana hem beni düşünürüyün.
Nartez. Nartez. Han kapıyı açsana. Bolşun neyli? Beyli kahır eder ya. Ne morup dur? Han kapıyı nasıl düşünceli? Nartez. Nadarcan. Gel oğlum. Gel hani. Kovum yağdaylam. Okudan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi organize verip durma. Böyle. Gel. Önlüğü de görseler, sağ ol, Nefes? sağlıklı görseler. Bol ya. Neyli? Şükür. Sağman geldin mi? Gelendir. İyilik midir? İyilik Sol ya. gidişin mi olulu? Bize düğünden beri sol karışıp oturuşumuz. Araşılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Şoň şenem uçmalı vaktimi ütkütmeli oldum. Ha, şeyle mi? Yer olsan meseleni çözebildin mi? Havala, çözüldü. Hay bolu bile ya, 10 yalı olsa. Yer beydip durmalı. Öyle gireli. Yer. Dost. Yine men sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söýüňe men sözüm yok dost. Ýöne sen şeýde oturjak mı? Sen ejir çekşiňi inni meni arkaň feredip durup bilemok. Bolmasa maňa aç ýüregiňi. Maslahatlaş bir netije çykararys. Mundan gün bolmaz. Sen özüň daşyňdan maksinlaýsaň, bu gidişiňi gitseň sen özüňi ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýýän gyýdyň bilen duşuşdyň. Ne duşuşdyň? Sen duşuşdyň. Ýarşda da ýeňdiň. Başga näme gerek? Men Çınaryň doganyny ýeňmellälim. Innon qaqaty maňa hiç hasan qyýdyny bermez. Bermez alqaç. Alqaç? Hawa alqaç. Bilýärmi? Çınar bilen men bu barada gürleşdim. Ýöne ol netije bermedi. Sen ýene bir gedek diýip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonyny ber. Özüm jaňa dey. Ýok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm seni anşarym. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefony ber, men özüm gürleşeýin. Alo, Çınar. Salam. Hawa men, Nadar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz ýaşap bilemok. Senden haýyş edýän, maňa inni jaň etme. Saňa men ýararly diýän ýeterini gaýdy görkän. Sen näme, aglaýam? Menmi? Kowa, aglaýan. Çınar, biz ökman görüşmeli. Ýok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefony, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli.
Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitjäňmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurny or. Sen inni meni görüp bilmersin. Ertir biz maşgalamyz bolup türkmen maşa urýas. Ertir gidiýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýänçäňiz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Hoş. Çınar kim bile uğurlaştın? Senden kim bile uğurlaştın deyip sorayan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň geleceği barada menem köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islenlik günjegine gidip olar goý din jansyrlar. Bizde mümkünçülük var ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýa gaýdy. Yaşlygymyz ýatlap, bir ýerlere gezmäne gidersiz, ha? Ejingden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, nepes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gatşynam. Men näme diň jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulaq sakla. Deňizde bir sýylla alla. Oňam bir gurrun barmy? Seýinlamaly bolsa seýinlaýars. Ýoksa da beglina moýar bolmy? Ýok, degme. Goýat. Görnä hili gödellük. Suwçym çyksak, näýil gorkanadar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy Ýöne biziň wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Suwda soň çörtse, düşmanyň arasynda ýokla. Olsa da wagtyna geldik. Ferit kakaň öýden geläýipdir. Alat etmediýsem hem öýde geläýipdir. Her sapar şey diýär-de. Barlylyk berýär. Gelin bakalım. Adara garman derken. Adara bu. Aýdýanyň diýär. Aman elin wala. Bu ýagdaýlar. Aman. Aktyňa getirdim. Gel aktyňa Mary. Oglanlar Çynara geldi. Ýönüň ýanyna adamken Yerini nämese gowwarka. her etmeli, hetip etmeli, men Çınar bilen gürleşmeli. Aýdýanyň dogry. Ýöne nädip görmeli. Yeri. Näme dymdyňyz? Beýde otursa iş. Ana olara uğradı. Nädýäs? Altı olan ýerinden galma.
Tuvalema. İkayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ululluğa bağlan. Han oturan şu yerde ine bu soğuk orada menden anın vaktin açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen seni kutlayın. Bağıtın olsun gaydım. Bağıtlı olsunlar. Bostan çağlar bağıtlı olsunlar. Ta oğlum. Çınarcan. Bu ne heme vorluğu içi? Bu ne hem vorluğu diyen? Kaydım. Sana ne hem vorlu? Men hiç daha düşünüp bilemem. Bu ne hem vorluğu içi? Sizin ediyanınız ne mi? Asıl siz bärde midin? Hemme işler uğruna. Men için şuun en bağıtlı gün. Kutlama mihman mar geliptir. O odanam geliptirler. Osmurada siz soruyorlar. Bolya varyan. Bossan. Sene maşak tuş mihmallan yanına var alay. Eglenmegin Bossan. Hedir varyan. Bostancan tuğulini kutu boluptınız. Odanım haberlik Çınarcan Nurcan'a derceğinden. Toy tehedini belleyenini eşitip ovadan göl züyüşüp kaydı verilmiş. Koçmıran, çağının ağını vakti açık bulsun. Ha oğlum. Öyle mi? Ha oğlum. Büyük gelince hani ağamı gördün oklu ho. Vay, ağam uğurdun mu? Ha. Şu men toy al kayıtmacak ol perva dedenler. Göre onu. Men ağama gelinecemsiz geleyim. Gelinecemsiz gelsen men sen yüzün görmerini iptim. Ben bir radaydan ağın yuvaşanlara millimle. Allah. Osmurada siz soruyorlar. Nazar gelin mi? Bolya. Düşündüm. Düşündüm. Sana karışıyam. Bolya. Bolsa da adamlar adaş döydiyen. Wagtama bir çene varandırla. Onna şeydelin menadir begli bilen o ýerni görüp gaýdyan alty sen bolsa bir de şu ýerde garaşarsın bolýarmy? Bolya işiňiz uğruna bolsun. Gideli.
Sen nire? Yuvaş ol. Men Çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galardın. Hamdur, näme etjek bolýan düşündir. Men Çınar görjek bolmaly. Ferhat bol. Çınarcan balam. Eçetinin etiyanının näme? Bakılı tınjaklat dele. Menden hiç da soraman. Meňe barmyça diýeňet. Senin elinden canım koşur. Yok, men size düşünüp bilemem. Geleýindir öýden. Görün garşaladyň. Hoş geldiňiz. Gelýärmi sagama? Thank you. Orgunmasyňyz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiňiz. Geçin. Geçin. Bu görýän sport toplumunda ýaşlarymyz üçin ähli şertler bar. Dünýä standartyna gabat kelýär. Siz onu häzir öz gözüňiz bilen hem görersiňiz. Bu toplumda sportyň dürli görnüşleri boýunça türgeleşip geçilýär. Boks bar, erkin görüş, judo, beýle görnüşler bar, suwda edilmeň görnüşleri. Garab, hemme zat gözüňe tutulan. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ine bu yerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu aleykum. Turlu Salih başhunarmen. Salam. Yem başhunarmenin ornmatary geldi. Siz meni bagışlaň, men häzir gelýän. Gelin hani. Gözüňiz aýdyn. Biziň talybymy dünýä ýarşyna gatnaşmaga çagyrýarlar. Näil görýän? Kimi, Nadarmy? Daha kim boldun? Salam oğullar. Salam. Yeri taýarlyk näili? Oğul ýatyrdy. Tuweleme. Şeýdiň. Murat, sen onu oğulları saklama. Oy turgulleşip geçiverdi. Bolýa. Analyň dowam etdirberim. Hani men gerçegim? Hem durman gerek. Bağışlaň, Nadar menden urusat sorady. Angatlanıp. Näme? Ne eliň şeýlerek tut. Senem urgulary geçirber. Oğluk manur. Ondan benem ona ruhsat berdim. Menden ruhsatsız talibi okularının boşaltmaň diýip näçe tapar aýtmaly. Dinle meni. Maňa sen hiç il düşünürsiň gerek gelýärmi? Sen maňa şol ýigidi ýertiriň ödünü gaşymda turdardyň. O daşaryrda ýaşa gitmeli ol. Düşünýärmi? Beýle gudatmadan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberany üçin bolsa, jogap bermeli bar. İlyas Durdyç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlymma. Ýigrägidin bolsa tapyň, düşündiňmi? Ýigrägidime düşüp gelýän galyň. Ýeşiň bilen boluň. Yürün, başka yerler morkodayn. Please, let's have a look.
Ayırmın eline kıtatları. Ayır. Hani dem gel. Nadar nirede? Ben onun nireye gidenini bileyim. Bizden hiç tat gilleme. Salam kaka. Erterin hayırlı olsun kıydım. Geç otur. Näme kaygılı görünýäňle? Otur. Häzir daýyň Hazaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeret duýýan. Dogrymy aýtsam, men bir ýere dinç almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmagyň üçin geldim gyzym. Daýymyň köýne gämisimni gedelenje desim gelenak. Dogry aýdýan gyzym. O gämi köýne ýöne isleseň daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýyň geçmişini ýatlady. Sen bu zatlara soň düşünürsiň gyzym. Kaka, nura durmuşa çykasym gelenak. Sen näme meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyzym. Bilseň, nury kiňiz heni çağa kaňyz. Senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şo günem gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men nuryny söýenmokda. Gyýdyň diýän neşitdiňmi? O nämeň söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýöreýdiň. Dinle gyzym. Daýyň özüniň ýekedi kraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzda henideçen ýa-da adama gyz berip ýa-da ýatdan gyz alan ýerimiz ýokdur. Nha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Ananmasaň bara taňgy sora. Ena taň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr. Men aýtjagym aýtdym. Barsaldan aşak üçin. Kakam denilen bolay can var. Sizin bana doğru düşünmenizi isleyen, men sizden haýyş edýän, men nuryny söýenmok, men asla durmuşa çykasym gelenok, sen näme üçin meni mejbur edýäňiz, näme üçin? Ýok, men upanmy näme üçin diýýärdiňiz üçin diýýäňiz ýa. Ýok,
Oğlanı asla sevmek düşünüyorum. Men Men onu seviyorum. Men onun yanına barasım geliyor hiç. Eğer meni Nura turmuşa çıkarsanız, men hiç açanın bağıtlı olup bilmeyen hiç açan. Sizlere ya kadal çiğdire bizlere adımı aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere uzunluk can sağlığa arzuva idyene bağlamı arzuva idyene bağlamı ay alle yalle can alle yalle. Karşılanım üçün sağ ol. Yer ontan oğullardan haber alabildin mi? Men sana jaňat bir ýagdaý aýtdyma. Şu wagda çellik olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu yerde. Şu yerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men olaň ulug belgilerini bilemokda. Ýoksam olar tapwa bordular. Hani ikimiz bir zat anyklar. Eger olaň minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tapylan bolsa, onda olar tapmak bir de kyn näşeli dämi? Şu sagat näçe? Çünýär görüň. Men häzir deri oglanlara jaň edýän, olaň ulug belgilerini bilip berýän. Geç. Yok, siz meni. Görüň onda gidelim. Bahar gaýdan datlaryna şu wagda mülkim tüpýär. Siz onu bir eşden bolsadyňyz. Wah onu ýany. Alyan. Gaýtmalylar. Anma gowy deredi. Biçmedi garardy. Ýylgyryň. Görmedin mi? Ine şeýle, howa şeýle. An men gelnigim ýerede. O lafyl bärde kene. Düşürme meni. Ben bir diye koy. Yeri, yennem molla. Sen näme maňa gelindigim diýen? Men sen gelindiginde düşünýärmi şoňa? Düşünemek. Toy tegedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toy bolmaz. Men hiç wagt sen gelindigim bolman bilgin. Bizim ykbalymyz, çağlygymyzdan çözülen. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyra bilmez. O sen diýeniň hiç wagtym bolmaz, tamam bile. Görýän welin eýlene ediler öýdi. Siz bu ýerde galyň. Men özüm bir alasyny taparym. İstesen menem sen bilen gideýin. Ýok, siz bu ýerde bolun. Altı bilen bellenen ýerde garaşyň. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmilerden öýkülýär bolup durjakmy? Daş töwereňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta arasynda, gämiň hem edil öňünde. Titanic filmini näki ýaly, ha? Aşyklar ýat salýat, ha? Sana
Oy, sen bolsun nähili? Çek elini. Men öz gelinimi jokladım. Men sen gelinin del. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gakarlyjam. Yeri kilçermeň besetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýäňmi şeýlemi? Men saňa gaty beletdirin. Saňa näçe tapar aýtmaly? Maňa azar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýäňmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonda diňe men isleýişimçe bolar. Şu wagt etýän oýnuňa ökünmeli bolsaň. Mun saňa söz berýär. Bileniňden galma, çek elini. Aýyr elini diýär. Borşuň nähili? Men seni elini çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat ediňde meni boş bolsaňyz görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyndan gaçmarsyň ha? Hakynyň gurruňy bolmaz. Bol min. Salam. Salam. Bağışlan ol men tiziň oglurluğuňyz bar ada. Näme oglurlar tapyldy? Görünler bar. Gatty gowy berekella. Diýe men şeýle bir begenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oglurlardan habar bar. Oglunlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly göreller bar. Men häzir barýam. Ulug çykalga getirin. Bidem häzir aşak düşýär. Murat. Murat, bir aşakda garaşýar saňa. Ine bardım. Sen maňa garaş. Owa. Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy? Kim bilen? Men bağışlan Osmurad ağa. Barda göz açıp bilmez salym içine bolup geçti. Mene näme düşünüp geçmedim. Gämi kenara gelenden gyýdyňyz bir gaýykly oğlumdan gaçyp gitdi. Hawa, oğlanları uğratdık. Uğratdık, men bağışlan Osmurad ağa. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydi. Osmurad näme boldy? Bolýa, biz häzir barýas. Oğuyda ýene bir hokka çykardy bize. Sür. Dur! Haklan! Dur diýen men saňa! Dur! Haklan! Barbyr gaçyp gudurunlardy. Dur diýen! Nire barýam, dur! Haklan diýen men saňa, ow! Haklan! Gel beri. Dur diyen! Tutturma, dur! Haklan diyen! Nazar, bekle, bekle! Koylarım bekle, Nazar! Nazar, bekle, koylarım onu! Hanım, bekledim! Haş edýär, bekle! Borşumy näili? Dagan gözüme görünmän! Şuna! Hadi gel. Eninde sen bilen başa gurlaşar. Men! Bilmedim. İşim bitti baran. Sana yokman şon bilmem. Sen ne ettin aymany? Baramda düşündürürüm. Ödüm sana can ederim. Nazar gelýär.
Bolun gidelim. Sen idin meni maskar etdi. İyle çıkarıyal etmedi. Barını sen öldün aka. Şok idin seyrettik ben sana ne çığdık ayttım. Betet. Qoğun näme? Uçunun okmy? Näme maskara bolup durdun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nepesin öňünde o meni yüzü garetdi. Inni oğuydun başka söýürsün batın ulil bilye. Maskara etdi. Inni oğuydu öd ellerim bilen bok öldüremesem karar tapman. Andur. Gaýdydyňa. Näme beli ýeldirgen ýaly bolup ýördüm. Entek üýtgeşik bir bolan at ýoga. Nepet öd adammy. Onu şuň tanamaly elbet. Ol sen gaýdyň öd oglundan kem görenak. Ýöne ýaşlan gurşmada uranak. Genidem çöreğimiz bitine eken edil üstünden var aypsın. Toya gelen oğlanlarım gıyılgaç deyip urşup durlar. Aklına tığacak da at del. Hani sen arağıtın meni yanıma çağır. Onu bilen ödüm bir gurduş göreyin. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atağın röşek diye. Hani gel gıydın meni yanıma. Näme dursun geç söyle. Yanırağıma geley. Vay bo. Sene göz yaşın bilen atan kahargalarını zımdiyat ettin. Atacan, sen Nuri'ni tanan bok. Olmu dama men Allah gelye, ol ervet adam. Men onu halam. Men sen Nuri'ni halam yanını bilyen. Eger halayan boldan atan oyundan kaçıp gitcek olmadın. Şeyle diye mi gıydım? Atacan, men onu ervet niyet bilen etmedim. Dinle gıydım. Kakam bayır meni daimin gıydını öýürdü. Men onu tanamayadım, men onu görmendim. Onun yüzünü toydan son görüp kaldım. Emma men şonda da atamın sözünden çıkmadım. Nuri'ni halam mokta. O arada köp oylanyan. Üyedisliğime karşı gidip yaşayabilmene Atacan. Hani ağlaman oyda köşeşek bolgaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat bolmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kayıdı durmuşa çıkarmak, oğul öýürmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olman isleyaz bağlacığım. Yöne yalnızlık ahirin bey. Halamayan adamım bilen bir günem yaşayabilmen. Hiç birimden öz üstleğimde göre durmuş kurmandık. Eger de sen maşgala namızı, bilin avrayımız hakkı fikir ediyen boldun. Bilin diyelim dedip durmuşa çık bağlam. Hiç açan men daimin oğluna durmuşa çıkman. Hiç açan. Kaka, sen canın yakıp bana gep düşünürecek bolyan. Bu gepe düşünecek çağa menden oğa. Hanıl Betet, behlip kıygırıp durma. Bolşun nehil. Çınarcan bir de düşünür. Başka hiç il gep kurun bolup bilmez. Eşittin mi? Toy sehedi bellenni. Men sözüm söz olur. Men ölsemem Nura durmuşa çıkman. Lalaç! Koç Murat. Bolşun nehili. Bossan. Yığına gıydın. Olmasa men öz hareketleme cevap berip bilmen. Häziriň özünde de toya taýarlyk görüň. Özüm şu gyzyň saçyny ýaýyp bereni görmeýin. Bizar bolmuşyň şoň saçyndan. Men elimi goý ber. Indi sen men geçen diýen. Sen men üçin ýakaja dedim, aýdyp bilmedim. Aýryl, çek elini. Çınarcan beýdi. Ay ýok. Çınarcan. Men sen başıma haypım gelýär. Bütün emrimi gorkup tetiğini çıkarman ýaşaýar. Men seni göresim gelýän. Sen men geçen del.
Ecemcan. Ececan. Sana ne molya? Haş ediyen ağlama sana. 20 yıl bundan odol. Nemece? Ne molly? Ece. Men sen ýaly ýalyňyzy galypdym. Netjegim bilmän bagyrym ýere berip ağlandyr. Şonna men garmy işten tapylmady. Dadyma ýetişen bolmady. Ececan! Canıcım bağışla beni, haýyş edýän bağışla beni. Men sen göwnüňe değetmende de canıcım bağışla beni. Kerem! Sen menen sevmeyen adamyma durmuşa çıkardılar. Hiç bilen sever yarımdan ayırdılar. Şondan beri yalnız öz hasretim bilen yaşayanıydım. Kakaňa da barım yoğum var. Ol alatası bilen yaşayan. Bu dünyada iki tek dayancım sensin gıydım. Dünya sen bağıtın deyip yaşayan can balam. Eğer oğlun hakikattanım sevyen bolsaň, bağıtım için uğraş balam. Kakaňa kalsa sana hiç vatam radilik vermez. Can, mehribanım. Sen bana düşünceňi men bilýärdim. Meňi ykbanma sen parksız bolmajaňa. Men onan ýadım. Ecem can. Köşüş balam. Canım köşüş. Beni bağırsın ecir çekip yaşanını men bilmeyenlerine. Ikma seni şeyle yolunda araptır ecem can. Aşağı düş. Kanıyorum. On ýaly bolsa öňre aýtmala keniňize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursunuz. Inni näde deýin? Ay, ber sen aýşo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Baktım bolsun gaýdym. Ýetdi. Bar. Çınar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O suradağı. O suradağı. Ne bolly? O Çınar'a yere gidip var ya. Nire gidip var ya? Aşuva çıkıp var ya ne gördüm. Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Verdik. Olur Allah'a minnet Allah verdi. Yetmeyerini durmayın bar Çınar'ı kaytak getirin.
jemlenin. Hemme zat kadaly. Soň şunu häzir sen yerbine hem bollugy. Hani kulağındaňmy? Beli alıp geçdinmi? Yok, yetişmedim. Onu eken bärde garmaly boldy. Size doğru ve doğru düşündüm. Degişli bölümlere habar verin. Birinci, men 5-nji. Bitti arasına şol çağırýar. Şäheriň demir galyp ýoluna 20-nji kilometrinde. Yol hereketiniň düzgünlerini gödök bolup geçdiler. Altı saklı uluğuy. Biz düşönü özümüz aşır. Gaslanmasana dost. Saklamda oku. Näçe bir aytman sana? Sakla diýen men sana. Navar, kimsin aralı kaç? Bular benim önümü tatlılar, kaçın! Hani o dronları tuğdan çıkarımda beri üretken amaların gözden geçirdi. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci hatabat veriyen şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gödük bolonlar var. Eşdiyen mi? Olur saklanılay. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Urşup dronluklar sebepli polisiyanın cemiyeti. Biliyordum hemen şoğuydum şehitçeğini. Ne çevrede ayttım ben size? Bir yine ağır vakıttan bir de koşması. Biliyordum ağır şeyle olacak ne? Sıpaydı koydiyan. Sen ağlayan mı? Çınar. Men düşünýän. Sana şu wagt agyr diýendir. Ýöne men seni söýýän. Söýgümi de şu hödürmelerdir. Sen maňa anan. Men seninden bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe seni nibem ýaşaýan. Hanım maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerim ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän, ağlamagyň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Çınar. Hanım bir zat diýsene. Gep sen ne del? Ayt, onna näme-de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Onu geçersen beni bağışlama.
Koy ağlama. Hayiş ediyen. Sen ağlasan yüreğim paralanıyor. Kalkımızı bağışlar. Ona naymana. Hanımana Ferit. Ağlama. Hayiş ediyen. Biz bağıtlı oluruz. Gideli vakit bolly. Yür. Hay bir yerden ne bileyim. Benim son ne uluk giyce gözlerimiz bile netice olmasa. Bir alacın tapmalı bu orta. Yön olur. Oğlunun salgı veren yere şu olmalı. Onu näme diýsene? Oğlu. Aňyraklaryny bir göreli. Bolýarmy? Bolýar. Oğlanlar biz hökman tapmasak bolmada. Dijenel badymdan amatar. Men pikrimçe olar uzağa gitmeler. Onna şeyden, şu yol bilen gidiverel, belki öňümizden çykaýar. Şeýle boldurmy? Bir tarapdan gelenmi gaty boldy. Oğlanyň dawasyny çözmäge kömek etdik. Ýaşlarda. Hawa, şu käte oýlanman etmen, ganygyzmaly gedýärler. Dene bolmaly. Dogany. Adyşyk ýoşat. Doğrudan. Ay yok, bu tarapdan gelen ýaly, ho siz. Ya men ýalňyş ýanmy? Siz şu gapdalan gelleýdi. Şu ýerde garaş. Alfana gerek bolsa. Asıl gözläp gören adamlarymyz bärde bolsa näçek. Geri, nazar nähili? Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Olam gelinligmi? Hawa. Tuweleme. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Meni bağışla. Yürüm onunla gidelim. Hanım oğlum, basımrak. Yürü. Yerleştiniz mi? Uğralı. Öýüňizi gynamaň, bossan elneje. Gyýdyňyz ýat ýere gitmän ragry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör woli. Inni boljak iş boldy. Etjek alagyň näme? Ýöne goçmura dagan sen gobaň açypdyr. Gitdi gyýdyňdan özüň habar tut diýmesi bolmaýar. Bu ýerde günah size däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzdan tögüllä üçin gelen ýaşylygyň ferin almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaya. Qowsala alasak bolmaly. Bu barada dogrymaýsam men gyýdym Çınar janyň. Öýde wamyň oglany bilen durmuş suranyny bilen menem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalan adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogrymaýsam bu barada ýdap soragan bilip bordy. Men goçmuratdan çekinýän. Oň men bolşuma gahar etmegi mümkin. Gyýdyňyz gowy ýere baryndyr, bossan gelneje. Aslyny o oglanır sady gowy bolýar. Çynarjan erwe oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup o wagtda da gelýärdi göýdýär. Kana ulaw sakla? Näme boldy gelneje? Bilýärmi? Sen oňa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorap. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla demdiňiň alyber. Meni ýepýadalap barjak. Ay görüň da bossan gelneje. Sen onu alat etme.
Üye barda şu yerde boluver. Men bir yumşoglany. Soňra agamdan käýinçe almasam bolýar. Hiç ladyga gitme, bar ver. Bolýa men gittim. Özüňiz gelerdiňiz. Hemmeler estin, men Çınar'ı söyyen, men seni söyyen. Naber? Bitmi seni haş etken, bitedin mi? Yok, men seni söyyen. O estiler hemmeler. Onda sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var ya? gel. Men oyna diyen. Dur çok gel. Dur diyen men sana. Çınar, sen nerede? Görsen nerede kedin? Handır hani? Dur diyen men sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Niye var ya? Çınar, dur. Men baror seni adır tutarım. Süydüm. Howa seni süydüm. Her bir ädimim sen mukaddes adyň bilen ädýädi. Sen şeýle bir anjyk şeýle bir ketjal. Çünki şoň üçin men seni süýýän. Süýýän diýsem-de sen özüňi kiýnetme ýarym. Men seni süýýän. Ananam ok. Süýji sözleri bilen sen meni aldyýan. Onda men ýene de gyýgyrarym. Men Çınar süýýän. Bayram. Yok, gözlerimin anamok. Bu sen mi? Salam bolsan. Sagaman owaňy dolanyp geldiňmi? Gözüň aýdym. Ýaňulugdan şöňü gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim. Biziň görüşmänimizde günü 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çykanda maza barsak. Fiksa adam üstüne boşsa var. Sen meni unutmarsın. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin son ayrılık fırsatımız hiç men hakidamdan gidenak. Haçanna men durmuşa çıkaranlarına ovama dolanmalığı ehd edipdi. Bolýamyn hem. Bolsan. Özüň gynama. Babar. Aqbal oynudur. Maňlaýmyda ýazylandyr da. Hemişe men, sen, aydanlan hakda. Ken pikirlenýän. Sen öňünde özümi gatty günäli saýýan. Bolsan, haýyş edýän. Muny sen islemedin meni.
Yönü ne çek? Iqbal bizi qatı uzarıldı. Sağlıklı bayram yanındaki bossan mıdır? Oğudur da. Yanındaki durun bossan. Oğu düşmüz. Tu ölüme gözün aydın. Bütün ovan adamları toyunuza tayarlık görüp Bossanca, senin ovana gezmeye geleydin mi? Havadır dağı. Seni görenden tanıdım ben. Sürdeki övüşlerden toyunuza fıvot verecektirin. Toyunuz kutlu olsun. Çağalanıza kuğunun. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsız mıdın? Men oğlum Nazar, sen gıydın Çınar'ı alıp kaçıptır. Çınar. Ol nerede? Hani men gıydam? Olur Şarlok'tu. İsleden biz o yere barıp bileriz. Hova. Men gıydamı hükman görmeli. Olur ören şadiyan, bağıtlı. Sen oluru bir görsedin. Olur edil koşu umriyali, bir-birini görmen durup bilen olur. Nazar oğlum, tir vaqt tasarı urtta geçe kalkarı yarışına katlaşmağı diye. Çınarcanam okuyacak diye. O okusun, bağıtlı olsunlar. Çağalanmaz bağıtlı. Bak balın oyununu deysene. Bizim Çınarımızda keramet var. Doğru aydı. Keramet var.